Getirä çaltrak, getirä men işe gitmeli. Aý maral janym maral, maral. Maral söýdüm seni. Çaý getiräýsene çaý. Ilki çaý içilýär a näleý? Men çaýyny gaýnajak bolup dur häzir. Duýman sen aýdym öwrenýänçäň bolýa gelýän men. Muňa seret. Ýa çaý. Muňa seret. Ana, me, gaýtardyň çaýy. Hawa, şunda obada näme täzelik bar-da? Obadamy? Obada tüweleme toý bolýar. Toý üstüne toý tüweleme. Oglanlar öýlenýär, gyzlar durmuşa çykýar tüweleme. Ne düýnjük, düýnjük bir gowy toý boldy. Hä. Hawa, uly bir toý boldy. Tüweleme, toýda dagy ýigitler ýokary ýarga towusdylar. Özem bar-a, iň gymmat maňa ýarlyklar ýokarda. Hä. Uzyn-uzyn oglanlar bökläp derrew alaýar. Onam meňzetdim men kimdikä diýip. Seretse Mekan jana. Meň oglum Mekan men. Men biziň oglumyz ho, biziň oglumyz. O näme üçin onda öýe ýanyna alyp gelmedi ol? Getirmedimi? Ýa oglumyz ýetişmezmi kagyz? Öýe alyp gelmän bolsa ýetişen bolarmy? Getirenok şo ýaly. Häzir ogluny nirede? Ilki öýe gidendir-dä, kim bilen, nirä gitdi? Ýene Dikgi bilen gitdimi? Bir dagy kim bilen gitsin, Dikgi dosty çoň bilen gider-dä, ol men bilen ýa seň bilen gitmez-ä. Boldy, boldy. Indi ol, ho, malynyň yzynda aýdym aýdar. Çölde aýdaryn men, sährada aýdaryn. Ýok. Düýnki ýaly toýda aýtmaly ol aýdymlar, düýnki ýaly toýda gygyrmaly, açylmaly ýüzi. Menem aýtdym, düýnki toýda-da aýtmaly ekeniň diýdim. Onuň aýtýany arada eje diýýär, iki toýda dagy diýýär, ýaňy bir başlajak bolup durkam, bagşy geldi, bagşy geldi diýip elimden mikrofonymy aldylar diýýär. Şonuň üçin diýýär, şu çöle gidip bir gygyryp-gygyryp aýdyp ýüzümi açaýyn diýip giden bolaýmasa. Hiç ýere goýberme şony. O näme ullakan ogluny daňyp saklaýmy? Düýn aýtdym men kakam bilen Mekan jan gürleşäý balam diýdim ol şeý diýip bir seretdi maňa. Men bir şeýdip bir sereden welin gytdam etmez öýdýän. Dogry aýtýaň erkek adam bilen erkek adam gürleşmeli. Gelsin şu gezek. Boldy gelsin. Ahyr indi çaý iç. Özüm toýdan soň dynjam alarlar diýdim Daro Mekan jan bilýäňmi? Senem ýadadyň-ow düýn toýda gördüm men. Eý bökeniňe-de haýran galmaý. Öz ýaşlygy bäri çykdy gaty bökdüň-eý. Hä? Gaty bökdük. Aldyň-aý ýalygy. Eý şony kime berdiň-aý? Şony görmändirin-aý. Ony saňa görmek hökman däl. Aý hökman däl-aý walla birine bir aý bu bar-a nesip edenden bärden arassa howada dem-dynç alýas. Hä ilki bar-a. Ilk-ä nesip bolsa bedäni basýas. Eý nämäň bedesi how? Sen Goý, goýnuň bedesi how. Näme meň bedem bolmasa näme meň bedem? Bede basmaly diýmediň-ä sen maňa. Aý men-ä ullakan iş bolmansoň ony muny diýjegem bolup duramok. Ilki bedäni basýas hä. Onuň näme bişiriljek bolup bişiriljek zadyny taýyn etýäs zat etýäs. Ondan ahyl aýlaýas. Oň içinden zat bişýä-de. Ahyl nirden? Ahyl, aý görünip dur, gowja ýerde ederdi ahyly. Gowja ýerde ne däl indi olam. Näme işletmäne getirdiňmi meni? Öý, ullakan iş bolansoň men aýtjagym bolup duramok Mekan jan, ony näme derrew dynýas ony bäş-alty sagatda boldy ony dynýas. Işmi-ow şo, eý Mekan jan saňa işmi-ow düýnki işleri göremde saňa bu jaşlarda işem däl-ow. Gaýdan bolsam gowy bordy oba. E obamy? Oba gaýtsaň sen ýene-de arçyn görsün, saňa meňkiden beter iş buýurýar. Näme derrew dynýas ony bäş-alty sagatda boldy ony dynýas. Hä. Şu ýatdan çykmanka jaň edeýin-dä şuňa. Alýo. Arçyn aga salowmaleýkim. Waleýkim essalam, saglyk gurgunlykmy? Men Myrat, Türkmenobat teleýaýlymdan. Hä, hawa, hawa, aýdyber. Hawa şu bölüm müdirimiz habarlaş diýdi ol. Hawa, jaň etdiler. Onda men halypa bilen apparatorymy alyp barybereýin-ä. Hawa, hawa, halypany al-da geliberiň, gaty arkaýyn geliň, hawa, gaty arkaýyn geliň. Boldy Arçyn aga, sag boluň. Siziňkilerem gutly bolsun, ýetip gelen täze ýyllaryňyz bilen. Bolýar Arçyn aga, bolýar. Şu ýer tüýs bolaýda. Bä. Men tikgin tapaýyn. Tikgin tapaýyn. Eli öçük görýär-de. Näme üçin öçürip goýýar elini? Şamämmet! Şamämmet! Bir minut başyk tapdym tapdym başyk tapdym barýan. Arçyn aga mümkinmi? Şamämmet. Başyk tapdym başyk. Ýok onyň gerek däl. Häzir sen gitde tikgin tap. Tikgin tap ýa-da mekan tap. Tikgin tapsaň mekan tapýaň, mekan tapsaň tikgin tapýaň. Bolýamy? Bolýa bolýa Arçyn aga bor. Derrew meň ýanyma getir şolary. Bolýamy? Bolýa Arçyn aga. Bol, derrew gitsene bol. Köp güýmenýäňdä. Çaltrak bol. Beh. Eý gör abi. E çölüň içinde bu suratlar. Ay berekella berekella. Essalawmaleýkim. Waleýkim essalam. Özüňe salawmaleýkim. Beý be! Waý! Be! Atageldi halypa meňzeş. Beý, be, muňa seret. Muň ýaly zatlaram bolaýýan eken-eý. Edil şony gör-de seni gör, seni gör-de muny gör. Et bir almany ikä bölünýän meňzeş-dä. Edil muňa seret, edil şony gör-de seni gör, seni gör-de muny gör. Aý, Mekan! Mekan! Beý, be, haýran galaýmaly. Gelin. Salam. Ehe, gördüňmi? Meňzeş gerek. Dilçi gözleri, beý, be. Men diýýän-ä, how. Meňzeş, eý, meňzeş adam bar-a ýöne, hä? Halypa bärde ekeniňä. Essalawmaleýkum. Gowumy ýigitler? Salawmaleýkum ýene bir gezek Atel kaka. Näme diýdiň? Salawmaleýkum diýdim. Ondan öň bir zat diýdiňmi? Hä, Ategil kaka diýdim. Ategil kaka. Hawa, itler kowup. Ategil halypa. Hawa. Goýa! Ategil kaka awjy. Ana, men tanamandyryn-da. Seret, gör, men şodur diýsem, şu-da däldir diýýär. Men Ategil halypadyr diýýän. Bu däl diýýär. Täzeden salamlaşanda. Salowmaleýkim halypa jan. Halypa jan. Siz diňläp ulandyk-da halypa jan. Ine, ýörite gowy görüp halypa siziň suratlaryňyzy goýdum-da. Aýyp görmersiňiz. Öýde has uly suratlaryňyzam bar. Fransa dogrudanam bu çopan ýigitler meň muşdagym eken. Sag boluň, ömrüňiz uzak bolsun. Bu suratlar men haýran galdym, mende mende ýok suratlar sizde bar eken. Hawa, ýörite aldym-da. Meň dostlarymyň suraty bar, ýaňky meň aýdymlarymyň awtorlary, meň aýdymlarymy ýazyp beren adamlaryň suratlary bar. Şol aýdymlara mine şu günki güne çenli toýlarda, konsertlerde aýdylyp gelýär. Men gaty özümi bagtly hasap edýän. Şa serpaýlaryny aldym. Nesibe etsin. Hawa. Biz indi şu şekilli aýdym aljak bolýas häzir. Hä, Hawa. Adyň kim diýdiň? Men režissýor. Adym Myrat. Hä, režissýor. Neme, bir aýak üstünde durmalyň. Hawa. Bir geçeliň, saçak başynda oturalyň. Ýigitler, sag boluň hormatyňyza. Çaý açyk howada içäýeliň çaýy. Çaý başynda gürrüň ederis. Çalmarda oturaýalyň çalmarda. Hawa, boldy, boldy. Tapawudy ýok. Atageldi halypa. Şekilli aýdymam şo taýda başlaly. Baş üstüne. Açyk howada. Hawa-la, gaty Gaty gowy. Mekanjan, bar ony derrewden çalmarda çaý suw taýyn et. Bag içine ýar sallanyp girende, Bilbiller saýramaz haýrana galar. Keşt edip ter çemen ýüzleý ýörände. Ganatdan aýrylar, perwana galar. Aý berekella. Tüweleme. Berekella inim gaty gowy sesiň bar eken. Sen buňal sesiň bolsa ynha ýakyn günlerde ynha täze ýyla bagşylap täze ullakan ullakan konsertler boljakda. Hawa. Sen bir höwesiň bolsa, aýdym aýtmak pikiriň bar bolsa şähere gel. Aýdym aýdybilýän adam hökmany suratda millete hyzmat etmeli, aýdym aýtmaly. Türkmen owazy teleýaýlymy täze zehinleri gözleýär, ýaş zehinleri gözleýär. Hawa. Ine Atageldi halypaň aýdyşy ýaly biz Atageldi halypa bilen beýleki welaýatlara-da aýlandyk. Aý tüweleme. O taýda-da zehinli zehinli tüweleme hawa ýaş ýigitlerimiz hawa gyzlarymyz gowy aýdym aýdýan ekeni. Ana şolar bilen birlikde-de gelseň hawa ýazgy ederis. Dogry dälmi Atageldi halypa? Hawa, gaty gowy Ana bolar. täze ýyl agşamsynda-da görer oturarsyň. Hormatly Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň şolaryň tagallasy bilen şu wagt ynha türkmen milletini, ýaşlary dünýä çykarmak barada ullakan zehinleri ýüze çykarmak barada şolar ýalyky bir alada edilýär-de. Şol alada edilýänem şu wagt ine görýäňmi edil tüýs wagty siz ýaly ýaşlary tapyp danym şu orta çykarmaly. Aý, muny şähere çagyrýaňyz. Muň bir beletçiligi ýok ýa şähere. Bir oba oglany-da sada. Bu ara çopan goşa-da özüm öwre çükedim. Şu özem gidesi geldi. Ýöne bu ara ýökezi azaşarmy nädermi? Şu tak goşa getiremde öňüne düşüp özüm getirdim o gün. Bir sada oba oglany-da. Gel bir beletçiligi ýok şähere muň. Hawa, şu taýdan özüm getirip ýörün, muny özi öz neme ýok özi gidip bilmez azaşar. Iki, sen özüňem baraý. Hawa. Bile bile geliň, ikiňizem bile geliň. Hawa. Senem görersiň, şäheri görersiň, baýramçylygy görersiň, täze ýyl gutlaglaryny diňlärsiň, eşdersiň. Gaty gowy. Belki muňam zehini açylar. Hawa, seňem belki seňem zehiniň. Aý ýok, o meňem öňüne ha. Ana, gördüňmi Gajan? Edip bol senem äkiderin alyp gelme. Ýok, özüň gider öýtme. Gördüňmi meni çagyrdyň ha. Atel halypa, onda neme dikkim sen kömek etseň görýän owadan ýerleri bar eken. Hawa, gaty owadan. Özüň has beletdä bäri. Hawa. Hawa, şoň üçin geldik-dä, esasy maksat. Haýama owadan eken. Bärde daýza, o taýda daýza. Aýdyberýäňiz maňa. Onda halypa Başlabereli. Hawa. Başlabereli. Bahar meýlisinde çyksaň seýrana, Türkmen sährasyny aldyr gülleri. Başym sypap seni goýar haýrana, Eý, belent daglarynda. Inen ýelleri, Başym sypap seni goýar haýrana, Eý, belent daglarynda. Inen ýellere, laý-laý-laý-laý-laý-la-la, laý-laý-laý-laý-la-la-la, la-la-la, la-la-la, heý-heý, he-heý. Gara bulut gelip zemine çöker, Al-asman gübürdär, depregin kakar, Daglardan sil akar, ýene gün çykar, eý, Gyz-gelin doly Reýhan çölleri Aklardan sil akar, Ýene gün çykar, eý, Gyz-gelin doly Reýhan çöllere laý-laý-laý-laý-la-la, laý-laý-laý-laý-la-la, la-la-la, Arçyn aga, men-ä ikisinem tapmadym. Gözläp-gözläp gözlemedik ýerim galmady. Ellerine jaň edýän ellerinem alanoklar. Aý, oňaraýypsyň-da, oňarypsyň. Men olary tapdym, gürleşdim. Hemme işi bitirdim. Sen arkaýyn bol. Täze ýyl ýetip gelýär. Şu, sen bar-a, aýdymyňa bir taýynla. Bolýar, bolýar Arçyn aga. Bäh-eý bulara. Mähriban kärdeşler ilki bilen täze ýyl baýramçylygy ýetip gelýär. Bizem bu ajaýyp baýramçylyk bilen hemmäňizi gutlaýan. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Täze ýylda täze-täze üstünlikler arzuw edýäs. Täze ýylda halkymyz şeýle-de Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyz bize uly ynam bildirýär, bizdenem gowy-gowy täzeliklere garaşýarlar. Kimde näme täzelik bar, kim nähili täze gepleşikler ýazdy, döretdi, halkymyza ýetirdi, kimde nähili teklipler bar, maslahatlar bar, şolar barada gürleşjek. Kärdeşler, ynha şu ýerde teklibim bar. Hemmämizem üýşdük, täze ýylda näme birek-birege bir arzuwlar edilýär-de. Hemmämiz bilelikde bir alkyşnama ýazalyň. Halkymyzy gutlalyň, Arkadagymyzy, Arkadag Gahryman Serdarymyza alkyşnama. Gowy teklip. Tüweleme hemmäňiz täzelikler bilen täze ýyla ýetip barýaňyz. Täze ýylyňyz gutly bolsun, işiňizde üstünlik arzuw edýäs. Menem näme siziň gepleşiklerňizi Türkmen owazynda mahabatlandyraýmak galýar. Wagt durman geçer ýarym Bizden ara açar ýarym Sen hemişe söýen ýarym Seň söýgüňe bu ýüregim zar Çäre ýokdur gerek sensiň Nädip ursun bu ýürek Sensiz saňa bolan söýgim çensiz Seň söýgüňe bu ýüregim zar Ýar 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 etmesene zar Sözlesene başga kimim bar Aýralyga düzme kalbym Gitdiň zar-zar, gözlerim aglar. Ýar, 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 ýar etmesene zar. Sözlesene, başga kimim bar. Aýralyga dözmez kalbym. Gitdiň zar-zar, gözlerim aglar. Wagt Durman geçer ýarym Bizden ara açar ýarym Sen hemişe söýen ýarym Seň söýgüňe bu ýüregim zar Çäre ýokdur gerek sensiň Nädip ursun bu ýürek Sensiz saňa bolan söýgim çensiz Seň söýgüňe bu ýüregim zar Ýar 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 etmesene zar Sözlesene başga kimim bar Aýralyga düzme kalbym Gitdiň zar zar gözlerim aglar Ýar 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 etmesene zar Sözlesene başga kimim bar Aýralyga dözmez kalbym Gitdiň zar zar gözlerim aglar. Essalawmaleýkim Arçyn aga. Aý, waleýkim essalam, waleýkim. Gowmy ýagdaýlar? Hawa. Arma goý. Bar bol, özüňem arma inim. Düýn ana. Myhmanlaňa gül ýaly ugradandyr. Berekella inim. Çopan goş diýdi. Hawa, hawa. Görkezdim. Tüweleme. Ýaýla diýdi. Görkezdim. Berekella. Gowy, gaty gowy, hoşal bolup gitdiler. Aý, tüweleme inim, sag bol. Ýöne Arçyn aga. Hä. Ine şu taýda ýaňky myhmanlara çaý bereýin diýip, taňkada çaý goýdum. Hawa. Tüňçede. Taňkadamy, tüňçedemi? Tüňçede. Hawa, tüňçede goý. Onuň çaý gaýdyp durka bir aýdym hiňlenäýdimi? Muny bir eşitdiler-ä ýaňkylar. Tüňçemi? Ýok, ýaňky myhmanlar. Hawa. Eşitdi bile. Eý, tüweleme, gowy sesiň bar eken. Sesiň gowy seň diýip, dursana, diýdiler. Onuň sen diýe gel diýe. Indi täze ýyl baýramçylykda gül ýaly sesiň bar, aýdym aýdarsyň, çagyryp duraý. Men indi oňa dursana, aýdym aýt. Gitmesem bolanok-da. Bäş gün, aý bir bäş günde ýetişerin-aý. Sesim zaýalanmaka gidip geleýin. Neme maňa bara, eşitdim men. Eşitdim, hawa, eşitdim. Atageldi halypa aýt. Aýdandyr, aýdandyr. Hawa. Mekan sen arkaýyn gidiber. Gidiber arkaýyn. Bolýar. Sag boluň. Men? Sen mallaň ýanyna bar inim. Aýdym? Nämäň aýdymy? Meň sesim. Mallaň ýanyna aýdyber. Şäherde aýtmaýyn-a? Ýok, ýöräber mallaň ýanyna. Taýda? Hawa. Salam Dikdir kaka. Aha, gyzlar salam. Gowumy ýagdaýlaryňyz, işleýäňizmi sag-aman? Salam, bar bolup. Dursana ho. Keýpinemi bärläpsiňizle? Hä, aýtdym mana. Aýtsalyk, aýlanyp göräýdik geldik-laý. Sizem ýa sygyryňyzy getirdiňizmi? Ýok, mende sygyr ýog-a. Ýaňy oglup baldym, olam sürde. Ýöne bärik aýlanmana geldik, mal. Dikki kaka, gaty üýtgeşik geýnip gelipsiňiz-le. Ýa bärde toý zat bar diýip eşidäýdiňizmi? Aý, ýok, men-ä Ýok-laý, biz-ä toý bar diýip eşidemizok. Ýöne göni geläýdik, başga ýerik barýas biz. Göni gumdan gelşimiz, goýundan, goýun göni goýundan gaýdypda. Ondan bara bäri gysyp dursana, ýüregi sölýär, alaýmaý. Şutak bara saman bedi guradypdym. Şol bärik geldimika, gelmedimika, şol biläýdik geldim-laý. Bor gyzlar, sag boluň, sag-aman işläň. Özüň-ä gyssanýan diýýäň. Obaň gyzlaryny göreňde salam-elek etmeli bor-a, özüň-ä şu tak ogrynça-dogrynça gelýäň. Onnoň şu taýyň işgärlerini göreňde salam-elek etmeli-ä, özüň Aşgabada barýan diýip, arsyz bolsaň halamazar-ow soň. Köçämizden geçeňde tawus kimin bedeni Jellat deý janym aldy kirpikleriň gezeni Jellat deý janym aldy kirpikleriň gezeni Eý gülüm näzik gülüm salam çozuk gülüm Hemme güllerden gözel sen meniň näzik gülüm Gel läläm gelsene läläm Hemme güllerden gözel sen meniň näzik gülüm Gel läläm gelsene läläm Hemme güllerden gözel sen meniň näzik gülüm. Egnine el paýyp, çerme sap gollary. Süýt saganda oýnadar o enaýyja elleri. Süýt saganda oýnadar o enaýyja elleri. Eý gülüm, näzik gülüm, sagym çozuk gülüm. Hemme güllerden gözel sen meniň näzik gülüm. Gel läläm, gelsene läläm, Hemme güllerden gözel sen meniň näzik gülüm. Gel läläm, gelsene läläm, Hemme güllerden gözel sen meniň näzik gülüm. Näzik gülüm, gel. O Arçyn aga salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Näme işläp ýörsüň-ow? Men neme Arçyn aga a. Näme a-a diýip-ow? Haçan görsem aýdym aýdyp ýörsüň. Eý, sen şu bäsleşige gatnaşjak diýdiň-ä, 5 ýyl boldy. Ha? Indiki täze ýyl nesip bolsa Arçyn aga gatnaşar. Gatnaşjakmy? Gatnaşaryn Şu Ýaňlan diýarym bäsleşigine gatnaşyp, gowy aýdym aýt özem. Men diňlejekdirin. Bor, bor. Bolýa, bar işle. Gidibereýin onda Arçyn. Gidiber. Gidäýinmi? Bar how git. Kaka. Hä? Indi boldy. Näme boldy? Men özüm gidip gelýän, sen şu jagaş ýerde garaş. Baý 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 baý, nätdiň aý? Ýaňky ýerde diýmeli ekeniň-dä. Indem durjakka menem barjak. Kaka, mylaýym senden utanýan how. Aý nätdiň aý? Sen ullakan adam a kaka. Sen çaga. Bardygym gaýtdygym men. Bar onda, bar. Çaltjak gelin, kän garaşjak däldir-leý. Eglendigiň ýöredigidir. Waý gyzlar bulam-a gelýä kim bu gyzlar? Waý Mekan kakaň dosty. Mylaýyma aşyk bolup ýören ýigitmi? Hawa-la fermamyzyň daşynda şo perwana bolup aýlanyp ýör-la. Gyzlar salam. Mylaýyma gören dälsiňiz? Bir aýtmaly zadym bardy. Waý Mylaýyma irden sagym bölümdedi. Hä şeýlemi? Bor sag boluň gyzlar. Aga, aşyňa gelipdir. Akyl el goýjak ýok, goýanok. Tüweleme gündeş taýda. Gyzlar salam. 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 Mylaýym bir minut aýak çekäýdä. Baryber gyzam näzik. Mylaýym gowumy? Gowy, gowumy özüň? Hawa gowy. Bizem bu gün Tikgi bilen şähere barýas. Sag-aman dikgeliň. Sag bol. Tizräk gelersiňiz-ä? Hawa nesip bolsa. Türkmen owazy teleýaýlymyna aýdymlarymyzy ýazgy edip, gönem yzymyza Gele. Eý, bu näme ylgap ýöreý bärde? Eý, näme ylgap ýör? Eý, meni bulgaýyn da, ol ylgady. Eý, tutaýla ol arçasam bolaýmy? Hernä gören däldir-le, hernä. Görmä görsün, görse bar-a ikimizi masgara eder öýdäkilere. Bar, bar, bar gidäý-dä. Arçyn aga, Tikgi aga näme üçin gelýärkänli? Tikgi aga. Saňa näme boldy? Salam. Saňa näme boldy? Sen näme algaýaň? Men arçyndan gaçyp ýörün. Menem şu arçyna görünmejek bolup gaçyp ýörün. Aý, indi bir görünmänler. Gideli. Indi galsak bar. Mylaýym bilenem sag bollaşyp bilmedim. Sag bolmasak ýadyňa düşýär-ow häzir indi tutaýsa arçyn ikimizem goýberenok. Arçyn meni görse asylam goýberenok. Meni görse gara jynny gören ýaly şol. Aýagyma be, aýagyma aý boldy meň bar eşiklim şu. Şu durşuma gidibermeli gitsek. Ýörälim onda. Indi indi görse saklar o bizi. Arçyn aga salowmaleýkim. Salowmaleýkim Arçyn. Salowmaleýkim. Näme işleýäň? Näme gitdi geldisi? Bizi gözläp ýör Arçyn agany. Näme üçin gözleýäň? Neme şu Aşgabada şuny ugratmaly şu. Oho men düýn saňa rugsat berdim-ä gidip gel diýip. O düýn. Düýn rugsat berdim-ä. Berdi. Arçyn aga. Hä. Mümkin bolsa şähere agamam ýanym bilen ýoldaş äkidäýsem diýýän. Şeýlemi? Bile şäher gördüm-ow, şäher gördümmi bi? Haçan şäher gördüň? Gördüm. Haçan? Şuňňalkam. Şuňňalkam diýýä-dä-how. Onda bar-a şu gidiň, hä? Saňa iki gün rugsat berýän. Saňa-da bir gün rugsat berýän. Ýaman az gyz. Az däl, bir günde ýetişersiň, eşitdiňmi? Gidişiňiz. Gidişiň. Hawa. Gelişiň. Gidişiň, gelşiň ýaly bolsun, eşitdiňmi? Özem barybam, şo taý teleýaýlyma çykmasaňyz. Hä? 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 Teleýaýlyma çykmasaňyz. Hawa. Täzeden gidersiňiz. Hawa. Ol çaltrak ýöräň. Ýör, ýör, indi bu şeý diýýär. Eý, şu çykmasaňyz. Boldy, boldy, boldy. Täzeden gidersiňiz. Essalawmaleýkim Aşyr däde. Waleýkim essalam Tikgi. Gowymy ýagdaýlar? Hudaýa şükür gowy özüňem. Hawa ýagşy. Näme bärde dursuň öýe girmeli ekeniň. Aý girip oturma Aşyr däde. Aý çaý çörek iýmeli ekeniň. Aý sag bol sag bol biz indi ýöräli. Halypaň ýanyna şo çagyranda gidäýeli diýdik şu gün derrewjik. Halypaň? Atageldi halypa çagyranda. Hä hawa hawa. Şoňa barýaňyzmy? Hawa şu gün indi Arçyndanam bu ýörite rugsat aldyk-da. Onam gidip geleli şu gün gyssap oturyşym. Mekan bilen. Mekan bilen hawa peteklerem aldym awtobus taýyn. Taýynmy? Hawa hawa. Kim? saňa bir bir zat bar, bir tabşyraýyn-da. Şu bu bar-a, Mekanjan şäher görmedik çagadyr. Birden ondan bar-a bir azaşyp gaýdyp bir göz birek bire gözläp ýörmäň diýjek. Arkaýyn bol, arkaýyn bol. Özüm seredärin. Munuň başga goşuňyzam ýok munuň. Aý, ýok, biz köwün-ä bararys, gaýdarys-da, derrew bararys, garaýyn, oglanlar garaşyp otyr. Ha, bor, bor. Taýyn-da, hemme zat. Güle, aha, çykdy bular. Salowmaleýkim ene-je. Aleýkim salam. Ýolagçy bolsaň oglum, sag-aman bar. Men tikgä-de ýaňy tabşyrdym. Halypaňam diňlegin bordy. Bor kaka. Hemme diňleýän üns berip diýenini etgin bordy. Bor, bor kaka. Mekanjan barşyň ýaly jaň et balam eje gelendir diýip bolýamy? Bor eje arkaýyn. Onnoňam günortan agşam hökman nahar iýdirgin bolýamy? Üç wagtynamy? Üç wagtyna nahar. Dört wagtyna iýdirin. Aç bolma. Bor eje jan. Sag boluň. Bor kaka sag boluň. Sag bol balam. Bor asly. Ýoluňyz ak bolsun. Sag aman baryň. Sag aman baryň. Zordan ýetişerdiler. Sen gije galmaýaňda kakam öýerenok, ejem öýerenok. Oho. Essalawmaleýkim. Waleýkim. Mehmet aga, gowy ýagdaýlar. Hudaýa şükür. Işleýäňmi ama? Gowy, gowy. Gaýtdy görelde. Gowy ýagşy. Tikgin hoş geldiň. Görseň tanarsyň-a. Tanaryn. Doganlar birine sataşandyr, men ony tapyp gaýdaýyn. Tanamadym. E, men obada geldim, hä. Ha, şeýlemi? Oba, ýörite bar. Bir Myrat çagyrdy, Myrat. Myrat? Işleşigi bar Myrat. O şekilli aýdym düşürýär. Ha, režissýor. Hawa, hawa. Ha, tüweleme, Aý, biz tüweleme. obamyza bardy, biz aýdym aýdyp şuny bar çagyrdy-da. Oba, aýdym aýdýaňyzmy? Aý, menem aýdýan, ýöne o inim aýdýar, inimi getirdim. Ha, iniňizi getirdiň. Obadan dedi. Bizem gepleşigimizde şo täze ýüzleri, bir zehinleri gözläp ýörüs. Şeýlemi? Nesip bolsa gepleşigimize çagyrmaly. Ony, ony bar. Waleýkim essalam. Bu Muhammet Oraz ol tanamokmy? Ha, şu ýak iniňizmi aýdym Hawa, aýdýan? aý, hem inim hem dostum-da. Meňzäbem. Hawa, gowy aýdýar aýdymlary. Şeýlemi? Diňläp gör. Bizem özümizem bir ýaş, bir zehinler, bir täze ýüzleri gözläp ýörüs. Nesip bolsa onda bir gepleşigimize çagyrarys. Aý, boldy-da, ana, boldy, boldy. Onda habarlaşarys, biz Myradyň ýanyna baraly. Häzirlikçe Myradyň ýanyna. Bolýar. Bolýar, onda. Men sizi taparyn. Taparys, bolýar. Bolýar, Sag bol. Sag bol. Gördüňmi? Saňa ýene bir tanyşlyk. Salam Hoja. Salam Jahan. Gowy çagman işýäňmi? Bärräksiň? Ýok siziň ýanyňyza gelmedim. Hoş geldiň ýanyna barýan. Myradyň çagyran aýdymçylary geldi şolary. Hä Myradyň öz myhmanlary. Hoja eke. Essalawmaleýkim. Waleýkim essalam. Gowymy ýagdaýlaryňyz? Geldiňmi sag-aman? Hawa ýagşy ýagşy. Tüweleme. Bagşymy? Aý hawa nesip bolsa ýa gürleşmeli ondan aýdym aýtmaly gepleşik. Onda geçiň gepleşikde aýdymlaryňy diňlediň kompozitorlar zatlar bar diňlärler ondan maý bolsa bizem öz gepleşigimizi ýazarys nesip bolsa. Gowda. Ana onda üstünlik arzuw edýän. Bolýa, sag boluň. Bar arkaýyn. Işiňiz ugruna bolsun. Hawa, sag boluň. Sizem işiňiz üstünlik Gepleşikde boýy uzyn berýäniň. Hawa, keltejik ýaly bolýa. Gaty uzyn eken-aý. Tüweleme ýüzüne seredip durjak onuň şu damanyň agyryp gitdi-ow. Aý, tüweleme boý bereked-ä bar eken. Şu sazandalaryň hemmesini getirsek sygyşarlar-la ýa bäri. Elbetde sygar. Ýören Gurbangeldi. Geçen gezeg-ä alty sany sazanda bilen çykyş etdi, dört sany. Ikisem aşak düşäýer. Ony ýöne häzir ýaş Zehiniň özi bilen bilelikde men özüm bilen maslahatlaşyp duşan. Hoş geldi myhmanlar-a gelendir. Sag boluň. Geliň, geliň myhmanlar. Hoş geldiňiz. Salowmaleýkim. Essalawmaleýkim. Salowmaleýkim. Oho! Eý-oý! Tanadyňmy şuny, tanadyňmy? Oho, tanaýan. Telewizorda görünýär-dä bilýäňmi? Hoş geldiňiz. Geliň Hawa, myhmanlar. sag boluň. Geç diýer. Geç Gurbangeldi. Ine, ýaňky Myradyň diýen Zekine bilen Gurbangeldi. Toýlar. Aý, tanarsyňyz-da bizi şu. Hawa, Myradyň diýen ýaňy. Ýaş zehinleri ýüze çykarmak babatda. Ine, Myrat kärdeşimiň diýen aýdymçysam. Ýogsa-da haýsyňyz aýdymçy? Aýdymçy men. Hä, siz adyňyz? Mekan meň adym. Mekan. Sizem aýdym ýerine ýetirýäňizmi? Aý, hawa, aýdýan, öwrenýän. Aýdýanam aýdýan. Näçe aýdymyňyz bar? Bar birki sany. Eý, üç-dört Birki sany. Bolýar, umuman üç-dört sany. Ýöne Gurbangeldi sesini diňläp gör. Gerek bolsa kompozitor bilen duşur. Aýdymlary saýlamaga kömek et. Umuman, gepleşigimiziň indiki sanlarynda göz öňünde tutýas. Galanynam ýene bir hepdeden laýyk şu ýerde görüşýäs, taýýarlyk pursatlarynda. Bolýar. Gürleşdikmi? Hawa. Ony taýýarlamaň sen, ol masgara dälmi? Ýörüň onda men sizi ses ýazgylar studiýasyna äkideýin. Sesiň başga ýerde suratyň bärde ýaly ýaňka. Ýörüň. Ýörüň. Küýseseň güller açardym Güli küýsemeseň solardym ýene Bir seniň göwnüňe ýarajak bolar Seniň islegiňçe Akmuhammet halypamyz dedi aýdymy. Hawa, Akmuhammet halypa-da. Hawa, şol aýtýar-da. How. Menem şeý diýýän aýt dur diýýän. Köne dünýä azabyndan gaçmazdym Seni çynym bilen söýmeýän bolsam Goşga salyp bu syrlary hergiz açmazdym Goşga salyp bu syrlary hergiz açmazdym. Halypa salowmaleýkim. Waleýkim. Salowmaleýkim. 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 Halypa, obadan oglanlar gelipdir. Aýdyma höwesleri bar. Halypa, kiçiligimizden siziň aýdymlaryňyzy diňläp ulaldyk. Berekella. Ine indem aýdymçy boljak bolýas. Türkmen owazy teleýaýlymynda çykyş etjek bolýan. Tüweleme, tüweleme. Ynha, gül ýaly tüweleme arassaja, päkizeje studiýalar bar. Nähili aýdymlar aýdýaň sen? Estrada ýolundan aýdýan. Gowy ýol. Estrada oba bir ýaşlaryň iň söýýän ugry. Hany bir Begenç kompozitor bilen birje aýdymyňy diňläp göreli. Ýalňyz juwan ýaşymda Gowgalar bar başymda Gijelerne düşümde Gündizler hem huşumda Armanym arzymanym Ynan ýürekden ýazýaryn Aýtmana hakym bar Seni jandan söýýärin diňle läläm Aýdym aýdýan aýdym bilen waspyň edýän Diňle läläm aýdym aýdýan aýdym bilen waspyň edýän. Dur sen aýnany açma Beý diýsem menden gaçma Saýrasyn şirin dilim Çal sen dutarym öçme Armanym alma narym Ynan ýürekden ýazýaryn Aýtmana hakyn bar Seni jandan söýýärin diňle läläm Aýdym aýdýan, aýdym bilen waspyň edýän Diňle läläm, aýdym aýdýan, aýdym bilen waspyň edýän. Notalaryň içine girişiňem gowy. Ýüz keşbiňi aýdymyň sazyny, owazyny aňladyşyňam gowy. Şul aýdyma sungata girjek bolsaň, telewideniýelerde, radiolarda aýdym aýtjak bolsaň, hökman şular ýaly owadan döwrebap studiýalarda sesiňi ýazdyrmaly. Aýdym aýtmak niýetiň bar bolsa, ynha Türkmen döwlet medeniýet instituty bar, konserwatoriýamyz bar. Şulardan bilim alsaň, hasam gowy borsuň aýdym aýtmaga. Sen aýdymyň düýbüne düşünersiň. Biziň Gahryman Arkadagymyz, Arkadag Gahryman Serdarymyz siz ýaşlar üçin gaty kän işler etdi, ýaşlaryň gelejegi üçin. Aýdymlaryňyzyň gowy bolmagy üçin, sazlaryňyzyň gowy bolmagy üçin, eşikleriňiziň gowy bolmagy üçin, şahyrlaryň gowy bolmagy üçin elinden gelenlerini etdiler. Size diňe işlemek galýar. Biziň Gahryman Arkadagymyz, Arkadag Gahryman Serdarymyz. Ömürleri uzak bolsun, janlary sag bolsun. Şular siziň üçin, gelejekde ýaşlaryňyz üçin etdiler. Şonuň üçin ýoluňyz ak, ýoldaşyňyz ak bolsun. Sag boluň. Berekella sagja boluň oglanlar janyňyz sag bolsun baýramlar gutly bolsun. Sag boluň. Baýramçylykda görşeliň. Oglanlar ine Begenç bilen tanyşdyrdym. Nesip bolsa aýdymyňyz gowy aýdymlar işlär taýyn eder indiki hepde nesip bolsa Türkmen owazynda görşeris. Menlik näme hyzmat bolsada telefon belgilem bar. Bu ýogsada men ýene bir küçü günden şekilli aýdymy surata geçirýärler. Şoňada seň bile gidäýeli seň bilen. Höwes bilen. Indiki hepde. Hawa habarlaşaýarys onda. Sag boluň. Bolýar Aman Gurban jan. Sag bol. Sag bol Gurban. Sag bol hyzmatlaryňa. Gurban el bile gelenimiz gowy bolaýdy he. Bahana bile halypanam göräýdik Akmuhammet halypany. Oba baryp aýdan-da, Akmuhammet halypany ýanyndan gördüm diýip aýdan. Ýigitler köp sag boluň. Ine gepleşigimizde bize berlen wagtam şunuň bilen tamamlanýar. Elmydama şeýle asuda Watanda, bagtly ýurtda mahmal owazyňyz belentden belent ýaňlansyn. Täze ýylyň gutly bolsun ýigitler. Myrat, ine biz-ä bolandyrys. Size nähili? Şekiller gowumy? Gül ýaly, gowy gowy. Aý tüweleme gaty gowy boldaý tüweleme diýene aý gaty gowy boldaý ýerine düşdäý. Ýaradymy göwnüňize? Aý gaty gowy boldy tüweleme menä bar hezil edip diňledim şuma gutaraýma bir diýip diýip otyryn araý. Ana onda tüweleme gepleşikleriňizi dynan bolsaňyz biz onda oba ýöräbereli. Ýok indi ýazgylarymyz indi başlada täze ýyla bu galmasa bolmaz Mekan galmasa bolmaz-a. Şeýlemi? Aýdymlar bar diýip başga gepleşiklerde çykyş etmeli bor. Gepleşikler indi başlady ýazgylarymyz täze ýyl ýazgylary. Wiý aý gel onda meni bu arçyna-da aýtman gaýtdyk hany iki günlük diýip gaýtdyk how. Sen gitdik Arçyn hemme zat aýdylandyr, duýdurylandyr. Şeýlemi? Sözümiz. Duýdurandyr. Aý onda-da bar-a bular bir işi köp adamlardyr how bu gepleşik ýazyp ýörendirler ýatladaýgyn bolýamy? Bolýar. Munuň bahanany özüň tap men-ä tapjak däldirin how bahanany özüň tap. Bolýar. Bolýa bor onda men onda ýöräýjek onda. Bolýa özüň bahanany tapýaň arçyga aýtýaň. Bor oglanlar onda. Sag boluň onda. Bor bolýa sag bol sag-aman bar. Aý nätdiň-aý jigim-eý. Ugrat aga men ýüzüňi tapýan men çykaraberdi nädip çykaý diýip. Oglanlar men agamy ugradyp gaýdaýyn. Bor onda sag boluň. Sag görşeliň. Sag bol. Mekan gepleşige ýazyp gutardyk. Örän gowy boldy. Gutly bolsun. Sag boluň. Ne nesip bolsa täze täze aýdymlary işleseň, halypalaň aýdanlarynam özüňe bir maslahat alynsaň sesiňem aýa. Täze aýdym getirseň şu täze ýyla mynasybetli gowy gepleşikler taýynlaýar. Ana şoňa ýazaýarys. Ýogsa-da birki günden meň täze aýdymym taýyn bolýar. Size getirip diňledeýin. Boldy. Bolsa şekile geçiräýeliň. Boldy diňläli, toparymyz bilenem diňläp göreris. Onuň ine şuny ýaly ssenariý ýazyp çyk soňundan şekile geçiräýeris. Bolýa. Bolýa Mekan onda. Bolýa. Üstünlik hemraň bolsun. Sag-aman Sag işläň. boluň. Kalbyňda sungat ýaşaýan bolsa, ony açyk görkezmäne mümkinçilik bar. Berekella inim. Aý tüweleme. Aý ugradanyňa degipdir. Mähriban ildeşler, hormatly tomaşaçylar, Owazly sahnada ýyldyzlar atly gepleşigimiziň bu günki sanynyň myhmany zehinli aýdymçymyz Mekan Saryýew. Biz Gahryman Arkadagymyzyň, Gahryman Arkadagly Serdarymyzyň saýasynda şeýle mümkinçilikleri duýup ýaşaýarys. Dideler söýseň çyndan söýmeli Dideler birine göwün bermeli Seni çyndan söýen ýüregime Dözmerin senden başgasyna Sary ýapraklarym seni ýatladýar Aýazly gyşlarym seni ýatladýar Nurana Gözleriň söýmezlik elimde däl Söýerin diýmezlik elimde däl Sen bolmasaň bu jan tende däl Gözleriň söýmezlik elimde däl Söýerin diýmezlik elimde däl Sen bolmasaň bu jan tende däl. Diýdiler söýseň çyndan söýmeli Diýdiler birine göwün bermeli Seni çyndan söýen ýüregime Dözmerin senden başgasyna Sary ýapraklaram seni ýatladýar Aýazly gyşlaram seni ýatladýar Nurana Gözleriň söýmezlik elimde däl Söýerin diýmezlik elimde däl Sen bolmasaň bu jan tende däl Gözleriň söýmezlik elimde däl Söýerin diýmezlik elimde däl Sen bolmasaň bu jan tende däl. Aý ýuwaş diýdim Salam Waleýkim salam. Näme işleýäň? Aýdym geçip durlar oglanlar şuňa. Ýok däl, medeniýet öýi, aýdym geçýärler, tans edýärler, saňa näme? Sen mallaň ýanynda bolmaly-ow. Men olara seredip durmuşum. Näme üçin seretýäň? Mallaňa kim seretýär? Mallara seretjekdim. Hawa. Aýna oglanlar aýdymçylar haýyş etdi. Şo mekana äkitdim-ä. Hany bize döwre-de sen diňe şoňa kömek edip ýörmeliň diýip, Meni ýetişemok diýsemem çagyryp durar, indi aýdym alyjy bir elim degse öwredäýme saňa. Sen aýdym öwredýäň-ä? Aý hawa, aý bilýän zadym arsyz bolanok durmaý dogry. Şeýlemi? Aç gapyny. Aç gapyny diýýän. Aç gatyrak. Aç ýene. Çyrak çyragy şuna. Gir. Hä? Gir. Özüm gireýin. Basana gir. Baýramçylyga bir aýdym işläp gör. Arçyn aga salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Waleýkim essalam. Gowumy ýagdaýlar? Aý, tüweleme. Täze ýyla taýynlanýaňyz? Hawa, Tüweleme, gowy edýäňiz, gowy edýäňiz. Ine, onsoň şuny siz çagyrdyňyzmy? Kimi? Tikgi! Hä? Nirä barýaň? Aý, Arçyn aga men nirä ýetişjegimi bilemok-aý. Bärdäkilerem gaýrat et geläý diýip dur, bärdäkilerem geläý diýip dur. Haýsy birine ýetişjegimi bilemok-da. Gel bärik. Barýan. Waleýkim essalam. Salowmaleýkim. Waleýkim. Hä, taýynyp görüp dursuňyzmy? Aý, az garaşdyraýdym, bagyşlarsyňyz dary. Neme dary, bagyşlaweriň, bolýa, men az ýetişmedim dary. Hany, ol öwret onda, öwret hany göreýin-de. Öwret, öwret, hawa. Ony şu aýdyşym ýaly dary. Nämäni? Nämäni aýdyşyň ýaly? Öwretdim ony. Öwret how indi. Öwretdimi size? Şu aýdyşym ýaly. Aý, şuma sesim gyryk soňra öwrederin. Ýok, sen öwretmäge geldim diýdiň-ä, hany aýdyp ber-dä bir zat. Aýdaryn häzir. Hany aýt. Men bir sada oglan aslym obaly. Potdiş, a näme? Şu, tä çep beýnim potdiş ýaly agaly. Tä. Nähili öwrendiňizmi, aldyňyzmy? Ýöne öwrendik, öwrendik. Öwrenýäňiz-ä? Gowsy bar-a çöle gidýäň. Hawa. Mallaň ýanyna şu goýunlary aýlap ýörkäň aýdyber şul aýdymlaryňy, bormy? Düşnüklimi? Hawa. Mekan gowy nädeýleň? Gowy bäsleşik gidip otyr. Hawa, bäsleşik. Indi ýylda bolýar da bi. Nesip bolsa, indiki ýyl bizem gatnaşsak. Hawa Mekan, şu indi biziň ýurdumyzda bilýäňmi, türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň tarapyndan şeýle mümkinçilikler döredilýär. Ýagny halypa-şägirtlik ýoly gün-günden giňeýär, özgerýär. Nesip bolsa toýlarymyzda, dabaralarymyzda aýdymlaryňy yzygiderli ykjam aýdyberseň, gül ýaly aýdymçy bolup gidersiň. Onda biz aşak baraýaly-a bizem. Gel, gel. Gel. Arçyn aga. Gel, gel. Mümkinmi? Mümkin, gel. Essalawmaleýkim Arçyn aga. Waleýkim essalam. Näme işläp ýörsüň-ow? Men şuma siziň ýanyňyza ýöräp geldim. Ýöräp geldim diýip bara-how. O mallary kime tabşyrdyň? Mallary çoluga goýup gaýtdym. O çolugy kime goýup gaýtdyň? Çolugy mallara. Ýo, mallary kime goýduň-how? Çölde mallar. Çölde mallar. Näme üçin geldiň? Näme üçin geldiň? Aý, Arçyn aga, oba geldim dur, salam-selim edeýin, görüp geçeýin, Arçyn aga. Salamlaşaýyn diýip-ow, jaň aýlaýmaly ekeniň-dä, jaň. Jaňda bir wagt bir hili, gelip sagynlyşmak bir başga-ow, Arçyn aga, nädýäň-eý, men-ä seni göreýin diýip gelýän welin. Hawa, salamlaşdyň, indi göni ýöre. Ýöre ýeriňe. Ýörejek, Arçyn. Ýöräber, bar ýöre. Arçyn aga diýýän-ä. Hä. Mekana habar barmaý? Aý Mekan tüweleme. Ana teleýaýlymlarda günde Mekanyň aýdymlary gidýär. Görýäňmi? Aý bir kaýa bolduň-ow. Hawa bir kaýa boldy. Aý şondanam bir habar tutup geläýmenimkam diýip durun Arçyn aga. Kim? Rugsat berseň maňa. Näme? Näme molla Arçyn aga how ýaman erbet gygyrdyň-laý. Bärik gel. Bunlar gygyraýarlar diýen how. Näme üçin gitjek? Aý ol giden wagty bir idänok diýmesinler-ow bir. Bir özüň baryp görmek başga-da bir saglygyny eşidip gelmek, nähili öwrenişdiňmi diýip görüp geläýin diýen rugsat berseň. Soraşyp gaýtjak hä? Derrew bardygymy aýtdygym. Bardygyňy aýtdyňmy? Barýan aýtdym. Onda bar-a. Hawa. Sen. Hawa. Ir gitýäň. Aha. Irem gelýäň. Hä, onda ertir irden gitýän, bu gün-ä ýetişemok ony. Ertir irden gitýän, birigün irden geläýmeli. Köp gaýtalatýaň. Boldy, boldy, Arçyn aga, sag bol, sag aman iş. Tiz git-de, tiz gel. Bolýa. Bor Arçyn aga, sag bol, sag aman işle. Sag bol. Gidişiň, gelişiň deň bolsun, eşitdiňmi? Meň aýym asmanda däl ýerde Hem kyn günde hem gowy günlerde Gideli bile soňky deme çenli Eli goýup ellerde Bolma ýüregime myhman Gel bir ömür Maňa ykbal Bol bir ömür Meň ýanymda gal Kalbymda gal sen bir ömür Bolma ýüregime myhman Gel bir ömür Sen ykbal Bol bir ömür Meň ýanymda gal Kalbymda gal sen bir ömür. Salam. Tikkijan salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Geldiňmi sagama? Oba gara gowmy? Gowy, ýagşy, siz gowmy? Päsgel beren däldirmi? Gowy, gowy, ýok, päsgel bereňok. Sen 5 minutjyk garaş. Häzir şu. Bolýa, bolýa, bolýa. Tikkijan, iş pursadyndan. Ha, iş pursadyndan. Sen gaýrat et, garaş. Ýok, men howlugamok. Ondan gürleşýär. Azajyk garaşaý. Dynyp barýan indi. Azajyk garaş. Bolýa daýza indi. Garaş diýdim garaşaýda. Ha, salam gyzlar, gowmy ýagdaýlaryňyz? Geldiňizmi sag-aman? Hawa, geldik. Aşgabat nähili hezil ekenmi? Gaty hezil eken, Aşgabada bar-a, şeýle bir owadan bezäpdirler, arçalar bezelipdir. Täze ýyla taýynlyk görýän ekenler. Barsaň gaýdasyňyz gelenok. Şäher şeýle bir owadan bolupdyr-da. Gidersiňiz, gidersiňiz nesip bolsa. Maýyşa barýaňyzmy? Göleme, sag-amanja işläň. Sag boluň. Gyzlar siz baryberiň men barýan. Eglenme gyz çaltrak git. Tikki aga. Mekany görübildiňizmi? Mekanymy? Hawa gördüm. Görmenmi? Şo meni garşylady-da. Baranymdan men maşyndan düşenimden meni garşylap özi äkitdi. Kino äkitdi, teatrlara äkitdi, naharlady. Şo eý şeýle bir owadan ýerler aýlady. Eger-eger gaýdasym gelmedi-dä, ýöne maldan bolansoň mejbur gaýtmaly boldum. Mekan janam bir goýbermejek bolup bir jan etdi, jan etdi. Aý näme edeýin-dä? Onda-da obama gaýtmaly boldum-a. Ahyr aý bolýa Mekan jan men ýöräýin diýip gaýtdym-da. Köp salam aýtdy. Gaty gowy eken Mekan janyň ýagdaýy. Sag boluň. Bolýa. Mekanjanam bir ile tanalýan iliň sag bolsun alýan bagşylar bolsun şular ýaly bagşylar bolsun. Eýwa. Mekan Saryýew diýýämi? Waý Mekanjan balam. Mekan. Aşyr. Aşyr. Gel-le, gel Mekanjan aýdym aýtýar. Gel, gel, gel-ä, gel. Näme boldy, näme boldy? Seret, seret-ä, seret-ä. E, ýaňbur maşyn söküp urýan Gel, seret-ä muňa, seret. Seret ana Mekan Saryýew aýdym aýdyp dur. Biziň oglumyz aýdym aýdyp dur. Kimkä diýen seret, Mekanjan aýdym aýdyp dur. Mekanjanmy aýdyp? Hä. Şu meň oglummy şu? Ana. Mekanjan. Dur diňläle bir aýdym, diňläle, dur bir. Hakyt Mekanjan. Mekan. Muňa seret. Aňyrmy? Diňläýer aýdymyny açyk gürlemän otur. Gel sen bärik gel sak gel. Gel. Hakyt meň oglum. Mekan. Meň oglum maňa meňzeş ol. Ikimiziň oglumyz da seredine. Ine meň oglum şuny ýaly bolmaly. Mekan sa, hä, Mekan Saryýew. Aý. Bah, Mekanam arzuwyna ýetdi. Nesip bolsa täze ýylda bileje aýdym çykararys. Gözlerim söýmezlik elimde däl Söýerin diýmezlik elimde däl Sen bolmasaň bu jan tende däl. Salam Mylaýym. Mekan salam. Gowy gowy. Menem gowy. Şähere nädýäň öwrenişýäňmi? Şu wagt konsertden çykyp durşum. Ýogsa-da şu gün işe barýarkam Tikgi aga duşdum. Şeýlemi? Näme diýdi? Tüweleme, baý sen-ä agzyndan düşürenok. Şähere aýlapsyň, kinoteatrlara, teatrlara aýlapsyň, söwda merkezlerini görkezipsiň, täze aýdymlaram işläpsiň. Garaz, bir günde hyzmat baryny edinipsiň. Neme Mylaýym, ýogsa-da ertir meň Türkmen owazy teleýaýlymynda göni ýaýlymda gepleşigim bar. Hökman görüň şo gepleşigi. Köp sag boluň. Sag-aman işläň. Tikgi, sen hakyky dost. Mähriban ildeşler, Türkmen owazy teleradioýaýlymynda, şeýle-de Owaz radioýaýlymynda Täze ýyl baýramçylygyna bagyşlap ýörite taýýarlan baýramçylyk gepleşigimizi dowam edýäs. Biz bildirişleň üsti bilenem aýdypdyk bu gepleşigiň hem teleýaýlymda hemem radioýaýlymda göni ýaýlymda gitjegini. Elbetde biziň bu günki gepleşigimiziň myhmany özüniň ýaşdygyna garamazdan Ýaňy ýakynda bir şeýle gowy aýdymlary bilen halkyň içinde adykdy özem halkyň gysga wagtyň içinde söýgüsini gazanmagy başaran aýdymçy Mekan Saryýew. Mekan sizi gepleşigimizde hoş gördük. Sag boluň bäbek. Mekan Saryýewi diňlän diňlesinlaý. Men-ä diňlejek däl şony. Elbetde ýurdumyzyň ähli ýerlerinde Täze ýyl baýramçylygy bellenýär. Şu Gyşyň gelmegi bilen adamlaň kalbyny bir täzelikler, gözellikler gurşap alýar. Şolaň hatarynda bir bir Täze ýyl baýramçylygyna garaşmak, şony bellemek ýurt derejesinde, umuman maşgalalaň arasynda-da şeýle bir üýtgeşik däbe öwrüldi-dä. Ilki bilen gepleşigimiziň başynda sizi hemem siziň maşgalaňyzy şu täze 2025-nji ýyl bilen tüýs ýürekden gutlaýas hemem ildeşlerimize Täze ýyl arzuwlaryňyzy ýetiräýseňiz. Sag boluň Bägül. Pursatdan peýdalanyp Gahryman Arkadagymyzy, Gahryman Arkadagly Serdarymyzy, türkmen halkymyzy ýetip gelýän Täze ýyl baýramy bilen tüýs ýürekden gutlaýan. Goý Gahryman Arkadagymyzyň, Gahryman Arkadagly Serdarymyzyň janlary sag bolsun, tutýan tutumly işleri rowaç alsyn. Ýeneki Täze ýyllarda şeýdip baýramçylyklary toýlamak miýesser etsin. Köp sag boluň bizem size Täze ýyldada gowy aýdymlary döredip halkymyza ýetirmegiňizi halkyň söýgüsini gazanmagyňyzy tüýs ýürekden arzuw edýäs. Sag boluň. Elbetde indi şu aýdym saz sungaty saýlaňda hökman bir aýdymça gerek zat goşgy saz şol şolaň üsti bilenem sen aýdym ýerine ýetirýäňdä indi siz şu aýdymlary saýlaňyzda sözüni Kim şahyr bilen işleýäňiz, kim sazyny döredýär, şo hakynda-da durup geçäýseňiz. Dogry belläp geçdiňiz Bägül. Meň aýdýan aýdymlarymyň sözüni Annabaýram Aýdogdyýew ýazýar. Sazyny belli kompozitorlarymyzyň biri Begenç Hojaýew ýazýar. Siziň özüňiz umuman şol şahyr bilen, şol kompozitor bilen işleşseňiz has göwnejaý görýäňiz, şeýlemi? Hawa, hawa. Dogry. Isleýşiňiz ýaly şol sözlerinem ýazyp berýärler, sazynam. Netijede-de şeýle şirin aýdymlar çykýar. Indi şu ýerde elbetde adamyň durmuşynda birek-birek bilen syrdaşlyk, söýgi, dostluk gatnaşyklary bar. Şolaň hatarynda hemmämize bir ýakyn gatnaşyklaryň biri dostluk gatnaşygy. Siz dostluga, syrdaşlyga nähili garaýaňyz? Bu hakda siziň pikiriňiz? Dostluk diýmek bul bir söz bolsa-da, Umman ýaly giň, düşündirmesi kyn duýgy. Dostluk diýmek ynam. Sözi dil bilen düşündirmek kyn. Umuman, siz şu dostluk diýen söze şeýle bir basym berip aýtdyňyz, diýmek siziň durmuşyňyzda-da şeýle üýtgeşik wajyp dostlaryňyz bar bolmaly, şeýlemi? Hawa, elbetde. Siz ýaşlaň söýgüsini gaty çalt gazandyňyz. Muň sebäbi nämede? Bägül, ilki bilen-ä men Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza çäksiz hormatymy beýan etmek isleýän. Şu mümkinçilikleri döredip beren Gahryman Arkadagymyzyň janlary sag bolsun. Onsoňam Bägül, ýene-de men dostluga gaýdyp gelmeli bolýan. Meň obada bir dostum bar. Ady Öwezmuhammet. Obada tikgi diýýärler oňa. Tüweleme. Şol dostum meň şu sungat ýoluna gelmegime uly goltgy berdi. Toýlarda, baýramlarda maňa aýdym aýtdyran şol. Dostuňyzyň özüniň aýdym-sazy bolan islegi, höwesi ýokmy? Ol aýdym aýdanokmy hiç hili? Ýok. Hiňlenen bolýar arasynda. Umuman, ol size şu ýolda itergi beren ýeke-täk adam-da, şeýlemi? Hawa, şeý diýsem ýalňyşman. Diýmek onda siziň sungatyňyzyň gapdalynda uly bir dostluk köprüsi bar eken diýsegem ýalňyş bolmaz, şeýlemi? Hawa. Bägül, pursatdan peýdalanyp men ýene bir zat aýtjak bolýan. Ertir meň Täze ýyl baýramçylygy mynasybetli konsertim bar. Türkmen halkymyzy, obadaşlarymy, sizi, Galyberse-de dostum Tikgini şo konsertde görsem gaty begenerdim. Biz hökman häzir Haý! radio Men ýaýlymyň ýalňyş pikir teleýaýlymyň edipdirin-ow. üsti bilen bizi illeşlerimize ýetireris. Mekan Saryýewiň ertir konsertiniň bardygyny Aý! dost-ýarlary, Onda-da dogan-garyndaşlary, gitmäýin-laý. diňleýjileňizem, bizem şol sanda siziň konsertiňize gatnaşmaga Bilgin-laý çagyrarys. gadyrymy. Bararys. Haý Mekanjan arkaýyn bol nesip bolsa hemmämiz bararys biz. Gidäýsemkamaý. Gaty arkaýyn bol. Garaşyber. Aý ýok gitmäýin-aý bolýa-laý. Ýörite bararys konserde. Gerek bolsa özüme jaňam edibilýä-laý. Barýas. Jaň edip konsertime geläýä diýenok. Aý! Aýlan! Aý! Haý! Söýgi git ýüregimden Halas et bu gaýgyňdan Söndür meni öçmez oduňdan Boldum deli diwana Mekan! Bärde näme işläp dursuň? A, bir minut birine garaşyp dur. Konsert gidip otyr-ä sen çykmaly gezegiň geldi-ä. Boldy, boldy. Çaltrak bol how. Bolýa, bolýa, bardym ine, bir minut. Işigem-ä çalyşsaga kem boljak ýaly eken ol. E, bolýa-la, gepleşikde-dä diýseň gowy çykyş etseň bolýa. Çaltlaşsa bir aýdym üçin goýberýän, ondan sen. Boldy. Aljyrama, gül ýaly bolar. Çaltlaşyň Mekan! Bolýa, bolýa. Mekan gezegiň ýetmedimi seň? Ýetdi-le welin dostuma garaşyp durun-da. Eý dostuň geldi-eý seň. Gelmersiň öýtdüm anana. Dostlar menem bir gelmermaý nähili gürrüň edýäňeý boljakka. goýdum. Şol barýan gözel gyza ýarymdyr diýdim. Elimde ýalyga ýelpeseleni. Elimde ýalygyň ýelpeseleni. Galanyň düýbünde bir gyzy söýdüm, Söýdüm-de görküni synlaýyn diýdim. Ýar diýme diýdim-de ne güne goýduň, Elimde ýalygyň ýelpeselendi. Elimde ýalygym ýelpeselendi. Galanyň düýbünde ekerler nary, Ekerler eý gözel şekerler gary. Çekdirme näziňi.